Говорим нет rusko-turetskoý okkupasiýi! Ermeniler Russiýanyň parahatçylygy saklaýyş esgerlerine degişli bolan Gumerdäki 102-nji harby bazanyň ýapylmagyny talap edip, proteste çykdylar. Rus harby bazasynyň ýapylmagyny islemekleriniň sebäbi bolsa, Putini Türkiýe we Azerbaýjan bilen dildüwşükde bolandygyny öňe sürdüler. Şol sebäpli Ermenistanyň Azerbaýjana garşy uruşda ýeňilendiklerini we şu wagtky günde hem rus esgerleri öz üstüne alan jogapkärçiliklerini ýerine ýetirmekde ejiz galýandyklaryny protestçiler dile getirdiler. Protestçiler şeýle hem Rus basybalyjylary Artsahdan çyksyn diýlen plakatlar bilen rus esgerlerine Putiniň faşist elementleri ady dakyldy. Geçen aýlarda şuňa meňzeş protest azerbaýjan halky tarapyndan hem geçirilipdi. Azerbaýjanlylar hem öz gezeginde rus basybalyjylary Garabagdan çyksyn talaplary bilen seslenipdi.